Yurdumuzun Hime Pudogy hormatly prezidentimizin taýsy tagylasy özgörtmeleri netijesinde düýpli ösüşleri başdan geçirýär. Türkmen Hime döwlet konserniň Balkan welaýatynyň Türkmen we Şetrawynyň Gowlu Maýyk şäherçesindäki Gowlu Dost kärhanasyna bitirilýän işler aýratyny öwgä münasipdir. Tutuş diýarymyzda öňürilýän dozyň ähli möçürini çykarýan bu kärhananyň hünärmenleriniň Hazar deňiziniň kenarlarynda iş alyp barýan meýdançasy diňe biziň ýurdumyzda ýa-da sebäpde däl, eýsem tutuş dünýäde dozyň iň köp gorlarynyň jemlenen meskenleriniň biri hasaplanýar. Çegmal gorlarynyň mukdary 40 million tonna dürüm geçýän Gowlu Doz kärhanasy ýeri gelen aýsak, doz çykarmakda sebäpde birinji, tutuş dünýäde bolsa 4-nji orny eýleýär. Bu baýlyklar meskenden alynýan nahar dozyny ýotlaşdyrmagyň amykly ýoly goýulmagy hormatly prezidentimiziň öz mehriban halkynyň saglygyny ähli zatdan iler tutýanynyň ýene bir aýdyn güwänamasydyr. Kärhananyň golaýynaky doz kölünden alynýan çegmal gaýtadan işläp, her ýyla ýotlaşdyrylan nahar dozynyň 40 000 tonnasyny gerdeji görnüşli tehnika dozyň bolsa 2500 tonnasyny taýýarlamagy mümkinçiligi bolan bu täze desha ekologiýa taýdan arasy we önümçilik babaty ýetkisiz işleýänligi bilen tapawutlanýar. Bu ýerde önümler 1-2 kilogram ýürütü plastik gaplary hemem 10 kilogramdan 50 kilograma çenli haltylary gaplanylýar we olaň hil görkejileri bu ýerdäki barlyk hanada anyk kesgitlenilýär. Kärhananyň taýýarlayan tehnika dozlary ýurdumyzyň ýanyş energetika toplumyna harytly görnüşine getirilýän neft önümleriniň düzümini dünýä hil ürünlerine laýyk derejede araslamakda, dokma pudogyna taýýarlanýan ýüplükliň renkleriniň solmalygyny gazanmakda, ýyladyş ulgamlarynyň işini kadaly ýoly goýmakda we beýleki köp sanly ugurlarda giňden peýdalanylýar. Kärhanada şu ýylyň geçen hasat döwrüne öňürilip, umumy gazalyp alynan dozyň möçüri 33176 tonna, ýerüte gaplary gaplanan ýotlaşdyrylan nahar dozynyň umumy möçüri bolsa 8025 tonna barabar bolup, gözümde tutulan meýilnamy 105 götürüm ýerine ýetirildi. Pekim paýhas ummany magtymly pragy ýylyny ýokary zähmet üstünliklerine besleýän Gowlu Doz kärhanasynyň hünärmenleri halal zähmet çekmäge döredilýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyzy hemem arkadaly gahrman serdarymyza alkyş aýdyp ruh bilen zähmet çekýärler.